İldeşler. Salam Sapar ağa. Hoş geldiniz. Salam, salam. Ediz Bey, salam. Buyur Ediz Bey. Sapar ağa, bugün ütköşük bir temamız var. Siz Türkmenistan'ın hazırkı yönetiminin buram yurdun daşındaky muhalefet diýilýär-de, özüni aktivist, yurda garşy görüşip ýörs diýenlerin eşden wagty yürekleriniň çalt çalt urup sowuk derler dökken 4 sanak sözüniň barlygyny bilýärdiňizmi? Yok, yok. Hmm. Takmin ediyordum onun yönü dördüsünü. Yine şu taýda 4 sanak söz var. Lüstrasyon. Hı hı. Ondan sonra KGB'nin arşivlerinin açılması, Hı hı. dekolonizasyon, kolonyadan çıkmak, kolonyalaştırmaktan çıkmak. Dekolonizasyon değil. Dekolonizasyon. Hı. Dördüncüsü özel mülk, yani toprağı halka paylap vermek, toprak reforması. Yine şu 4 sözü eşdenlerinde soğuk soğuk derler döküp katı helak bolýarlar. Şular hakda gurrun edeli bugün. Or. O Bunu kızıklı tema. Onu söz bana verilýär. Sapar ağa, yine siz bunları bilýäňiz. Bize öğretecek bolup ýörsüňiz ya da halka düşündürecek bolup ýörsüňiz. Aha. Yine de gaynagyndan alal diýdik. Aydylmadyk yerlerini, yani gaty giňiş bu meseleler gaty kän aydylmaly zatlar. Şu aydylmadyk yerlerinden aýdyp geçsek. Sözü size berýän. O ilkulak onu iyileşleri büyül täze ýylla birinji gepleşiňiz öýdän o iyileşlerimizi täze ýyllar bilen gutlaýyn. O 2026-njy ýyl şeýlem. O 2026-njy ýyl o Gökdöp uruşunyň 145 ýyllygy. O ýa-ni kanalizasiýa diýdi. O koloniýa şol Türkmenistanyň Rus imperiýasynyň koloniýasy bolanyny şoň aşagyna girende diýin. O sömürge demesine statusyny gireni 145 ýyl. O şoň bilen hem gutlaýan ýylleşleri. O biziň 145 ýyllyk bir nemämiz bar, hekaýamyz bar. Buny türkmen özi galapyn bilen ok ýa-da bilmezlige talmaly bolýandyrlar belki-de ýöne türkmeniň ýadyndan iş edip çykarlan näile iş edelendirini siz ýuwaş öwrenörsüňiz. Men şu arada ýa-da türkmeniň taryhy barada Gökdöp şundan başlap şuňlara çenli bir taryhy bir roman bolýarmy ýa-da kitap diýäňizmi ýa başga zat diýäňizmi şoň üstünde işleýän onam siz bilen bilerek ýa-da ýalak her nemämi ekrana berip durar ýalak ýagdaýda etjek bolýan şonu finansiýat formatlaryny deňep ýör çuwat o eşdiýänsiňiz, görýänsiňiz o täze formatda ütköşük bir hekaýalar gurrunlar çykýandyr. Şol bol öňüzdäki ýazyljak romanyň parçalary elbetde hemmet däl o şeylerek näme ýanky men 145 ýylly bilen gutlaýan bolýan. Biraz bunu ýokşy görjekler ýa nemeler bardyr. Ony ýerden allyň. Kim akylyna geldi diýjekleriniz bardyr. Haklysyňyz diýip bilersiňiz.
Bu yankı kolonyan aşağına girenlen yadından tiilinden o da buna yankı an mühendisliği diyeyim ne diyeyim bunu. O çoğun bilen bir o mühendislik bilen o sizin yadınızda sodatlar kalma diyalar edilendir. Ondan yeri değiştirilendir. Käbir yerlerde manys değiştirilendir. O ady ütgedilendir. Ondan bratski narody Balşoy brat ya solor yalak memeler bilen tavariş müpsiye bratya diýilen demeler bilen o hekayeler bilen o sizin beýiňizden tiýilendir. O ýöne sizinkiden tiýileneni bilenem bu tarih diýilen zat, ýat diýilen zat o tiýilnik gidiberen ok. Bir itlände de, güýjü bolanda da, o bastyranda da. Ondan şu mesele bilen meşgul bolanım üçin biraz düýplü araşdyrma yaptım ben. O 300'den gowrak ilmi iş taptım. O ödem 16 döwlet, 17 döwletde. O Harvard'dan Oxford'a çenli, o Cambridge'ne çenli, o Amerika'dan, Anglia'dan, Avustralya'sına çenli. Dünyada adı belli üniversitelerin o hemmet diyen yalık var içinde. Hiçbirsem Türkmen değil. O solon hiçbirsem Türkmen değil, gen görmeli. Asla içinde yankı Orta Asya'dan bir özüge meňzeş bir familiýa geçýär. Olun ýöne o da Amerikadan, sesi Amerikadan çykýar da. Şo tarapdan ya watandaşlar ya da immigrantlar ya da ýene bir zady o çok makalanyň içinde bir sow geçýär da. Başga türkmeniň nemetine ilmine, bilimine, taryhyna o ýyl galdyran ýeri ýok. Ödem onam döwürlere bölüp ýygnadyk da. Ýani imperiýa, ak padşahyň döwri, onuň Gyzyl diýileli, SSR-iň döwri, ondan postsovet nemetiniň döwri. Şunlara çendi. Şunlara çendem koloniýa döwri. Ilmi demede suud edilen de. Sizin o ýani gullugyny olandyrmak, ýa-da düşündirmek kyn ýerler. Şoň üçin ýani materiallary biz çöpledik. Olaň spitekleri bilen şo bizim ýayınlamyzda käbirlerine gerek ýeri bolanda tanşarsyňyz. O hemmetem düýpli dünýä belli alymlaň eden analizleri, barlary işleri, ilmi işleri, o doktorlukları, kandidatlıkları, ýene şoňa meňzeş zatlary. Ben bunu özümden tap aýdyp bilmeýän o şoň üçin bu tutnama ýygnamaly boldy. O da gaty baý eken de. O siz bilmeseňiz dünýä bilýär. Bu taýy şeýle ondan näme üçin azan oklar diýdim de. Şeýlem. O illüstrasiýa misal üçin illüstrasiýa var. KGB'nin arşivlerinin açılması var separa. Özel mülk var. Şuların hiçbirisi hiç yerde gurrunu geçen o. Ne üçün bizde yok ya da ne üçün bizde mülke geçiligi yok. Ne üçün illüstrasiýa geçirilmedi deyip aýdýan adam yok. Hani bizem şolsan da. Yani bu nemelerini aýdyp bereyim. Ne şol 4 neme wada, 4 sütün diýelim bu hakykatlaryň sütün. Şu meseleleri çözülmeyen Türkmenistan yankı biz kolonyası değildi ya. Şu kolonyanın aşağına çıkıp bilen nokta. Ondan
Betele şeyli olan soň o beýlek 3 toragy var da. Ol öz-özünden soň aşagyna galýar. Düşündiň? Ondan ben arhiw açalyp beýip gören adam ýa 5 ýyldan bäri eşitdiňiz. Bunu gaýtalap oturmaýyn. O men bir günäli adam. Bulan pikirine. O hem terrorist hem ogry. O kezzap bilen ýerlerim var da. O men şu arhiwin açylmadyny, hökmandygyny käkelek gelýände. O korktum men korkmar şeyler. Utanç var, hayat var ya da bir korkan yeri var. O bulurum arasında cüyce, ak cüyce onu adlarını alıp bilen okur. O ne için alıp bilen okur? Arşivler bir olmalı şunu. O iki tarafına. O geçmişin mendeşi olmalı. Arşivin bir olmalı. O neyse kıyakala verdiler. O kıyakalanları onu yürüte de polya gerek oldu. Ne ors apadista tiyalık. Bu bir metotta emedende. Yönelşüge atları aşman Türkmenistan ne garaşsız olup bilýär. O ne bir öz malyna mülkü baýlygyna ya beýlek nemetine eýe bolup bilýär. Geleceğinem ýa-ki özleriniňki däl aktyk çogluklugyň içinde garaldyarlarda belki de ýok edýärler. O ýok edilýär diýse kän bir sizin nemäňize inandyrjy gelmeýän ýalakdyr bolýar. İmperiýa ya Rus imperiýasyny demesine taryhyny öwrenseňiz bulan metodologiýasyny nemesinde kuý häsiýetlerini çende deňeşdirende o ýok bolup giden milletlerin sany gatkendir. Ummaty ya ýok bolup barýan ne Severny narody dik geçendir. Ya o demir gatyk nemelerine nemede 35 milletin içinde demir gatyk nemelerin içinde 35 millet da şoň 25'ti ýok bolup barýan ýok boljak. Ýok bolup barýan boronna 100 adamdan 300 adama çelli neme galan nemeler. O şolom atlaryna seretsen gözü pampada bilen sızlan ýalakdyr bolan Ivan Alyosha Vasya Alekdir. Dilleri ýitenler ýokdur. Da o dille gürleşilýän däldir. Ya o Sibir nemelerini aýlansaňyz görersiňiz. Türkmenem jurnalak. Bu arada men uly bir monografiýalyk deme ýazdym. Onu ekrandan ýoş-ýoş eşitersiňiz. Ben onu özüm setlendiremok sebäbi men ýüregim götürenok da bu zatlary gaty çuňur elbet zatlarda. Şoň üçin iskustun intellekte gurlu diýse şo setlendirýär. Onu aýp görmäň, o da deňek görýär. Saparagaýym berik ýetişip pembe zat edip görberliginden zat ýok. Onu ben ketim Gurban Ulympiýalak gowy gelmen. Ne aýdym aýdyp bilýän, ne goşga kap bilýän. Ona boyun balýar. Şoň üçin o iskustun intellekt o maňa kömekçi. O tebäbi de mut bolan soňsunalykda tölemelen bolsa adaçyk. O Türkmen öz taryhyny emetsek bolup bir terişde adam har zaman bilenok. O da bir normal zatlar oňam sebäplerini şo taýda şo demelerde aýdyp geçenler. O hemme zatın sebäbi bardyr. Öz-özünden bolýan zat ýokdur. Ýöne Türkmeniň tamsyklygy ýa nämeligi diýär bol ýok beýle däldir. Bu hemmejesi mühennitlik. Ya yürüyte.
Bromoçulukly edilýän zatlar bu zatlar hemmesi. Şonu bilmedim, öz üstlerini açılar ya da ayıplar açılar diýip gorkusundan ýanky dörtediň var. Biri lüstratsy. O ikincisi dekolonizasiya. Üçüncüsü KGB arşivlerinin O açılması. KGB arşivlerinin açılmagy. Sonra Dördüncü, mülkün halka halkın paylanması. toprağını iyidine gaýdyp bermek. O näçe gaýdyp beren oklar gaýdyp berseler, bu halky bular problem edip bilmeýärler. Ýa-ni ol halk garaşsyz bolýan. O eli toprakly, mülkli, gul bolýan näler? Bakna da bolýan näler? Ol toprağı bilen bile hem mertebetini kazanýanlar, hem tarihine iyi çıkmalı, hem özgün demesi gelýändir. O sodatlardan gorkulýa, şoň üçin bedilen ok, agda dalynan ok. O sodatlar şu dört demeni dillerine getirmeyen o göreşijiler, o näme üçin göreşýänlerini, onu siz olardan toram bolsaňyz. Olar şu dört nemeni bilmeýän bolsalar, näme üçin göreşýänini bilýänlerdirler. Ya da maksatlary şu rejimi şu dowamly ýöretmek bolmalylar. Başgaça ütkep bilen nokta. Sen koloniýa bolsaň, bundan hem çykmasaň, ýöne çykdym diýip o baýdan ütkedip, kasbyny ütkedip, o tant edýänlerini değiştirip emeden bilen hiç zat ütken o. Para şöyle hemen aydıp geçeyim. Bu katı giymiş, katı kâyan zada edip bolýar. Düştüň alak bir deňeşdirme beleýin. İslendik bir iş etjek bolsaň, iş etmezden öňki edilýän iş bardyr. Ine mysal üçin lüstrasiýa edilmeli diýäs-de. Bu lüstrasiýa näme zat, näme üçin edilmeliğini bilmemiz üçin orsun nämeler edip geçenini bilmemiz gerekli. Ýaňy aýdyp geçdiňiz-de, Ors 145 ýyl mundan Göktepe urşunda Türkmenistan öz koloniýasy eden bolsa, o ädim ýaňy mysal berip geçdiňiz, bir giden milletler ýok etdiler. Nädip ýok edýärler? Birinji dil bilen. Dilini ortak dil diýip, dil bilen dilini ýok etýändir. Rus dil mekteplerini köpeltýändirler. Şu wagt, mana 2022-de de Ukraina bizim Ruslarymyza ziyan ýetýär diýip Rus dillerimize, milletlerimize Ukraina baskı edýär diýip girýärler. Dilin önemi birinji. Bu dili hökman dikeltmeli, dil bilen gelýärler umuman. Ondan soň kültura, yani medeniýet. Medeniýeti ýok etýärler. Ya da içini boşaltýarlar. Şu wagt kellesinde telpekli, doğunlu Türkmen ýaşulysy, Türkmeniň ýaşulysyna syýlagynyň hormatynyň barlygyny bilýärler. O zaman Samsygyny ýaşul etmeli, arkasında neme bolsun, yani külturanyň içi boşasın. Şuna meňzeşlemeler bilen geçirýärler-de. Yani milletleri ýok etýärler. Şu zatlar, bunda başga da kän üstüne aýtmaly, ýa-da meniň bilmediklerim. Şu sebäpden lüstrasiýa geçirilmeli. Lüstrasiýa geçiren wagtda arşivler açılacak. KGB arşivler açılanda näme üçin, näme iş edipdirler, kim kime hizmet edipdir, kim nähilek işpiyonluk ya da näme diýilýär, şulçuluk, jasusluk edipdir. Şu zatlar açığa çıkarılması gerekli. Yani ýurdun işlemesi üçin bir gerekli mehanizmlaryň işläp bilmesi üçin ilk araşsalanmaly da şu zatlar. Bunun örnekleri var. Kän aýdybam geçdik, hem videolarda da verdik. Yine Estonya, Letonya, Litvanya has ýakyn has meňzeşi de başga ýurtlar geçirdiler. Geçirmedikleri hem var. Yine Gürcistan geçirecek boldu. Ukraina'da misal üçin geçirilmedi.
lüstrasiya. Merkez azı yurtların hiçbirisinde geçirilmedi. Yani dine ne ettiler? Önkü sekreterler prezident ettiler. Önkü baş sekreterler, partiyanın sekreterler prezident olup geçti. Şu zatları halkımız düşünmän, göz yetirmän, öňe gidip bilemiz o. Düşünmez ýalak neme yok. Gaýdy düşünlerçe wagtdan boldy. Toprak elinde bolanda halkın. Şu zatlara göz yetirip biljek. Toprağın elinde bolmasy üçin hem ýanky döwletiň guruluşy bolmaly. Onuň üçin hem ýene lüstrasiýa gerek. Bir-biri bilen baglanşykly bu neme çykýar da orta. Şular hakynda nämeler nemetýäňiz? Ya da goşjaklaryňyz barmy? Nähilek görýäňiz? Men goşjokladym kän rolün öňe hemmesini aýtsak o galan zada wagtyňyz ýetmez. Näme bir rejim ütgötdiýdik täze ýanky Sowet Soýuzy ýykyldy diýdik. Şeýlem. O ýykylan soň bir sistema ýykyldy. O da gowy durmuşdan ýykylmady. O da bir büyük sebäpler bar da. Oň ýykylanyp kabul eden okturmän. O şo bar saýyp şonu dowam etdirýärler. O sen erkin bolsaň näme üçin dowam etdirýän? Şu zatları şuň açsalar o Türkmenistanyň 34 ýyllaky nemesi o hiç sad etmediği ortaya çıkar. O. Öyle dinle adyny, markatyny, fasadyny ütgödüp, baýdagyny ütgödüp o neme edip ýörenin bilen hem ütgän o. Rejim ütgän o. Adamlar ütgän o. O bundan ýanky bular başarnyksyz. Şoň üçin halk garyp öňümçiligem besen ok zat diýerler da. Ýok. Hem bezeti ýörüýte edilýän merepariýatlar. Akylly başly. Ol başyna tamsyk otur diýerler. Ol hiç zatdan habar ýok da. Şu wagt aýdýan zatlaryň näme düşünýänlerdir. Otur dinledip göreň. Şolong öýdlerine pikirini aýtdyp, o şu dekolonizasiýa näme? Sen haçan koloniýa boldun diýseň hem şonu bilmeýärler da. Sen ondan çykman hiç edip bilen o. Ýöne çok içinde diňe boyun alyp bilen o. Onu Sowet döwründe de aldyran okdur. Näme üçin aldyran okdur? O sebäplerini torgulasaň orta çykýan. O senin ýadyňyzda da ýok. Onu hilip atdylar. Ýanky Gökdepe urşan bolmadyk. Siz добровольно ýanky meýletin ortadan kataryna giren deme. Kitaplar etediler ýazdylar. O bizim dene ýaşlygymyz bar ýazjy. Ýok şon. Näme de familiýa. Yok. O näme ýazjymyz bar. Rahim ağa. O şoň statýalar bar diýerler gazetlerde. Добровольное вхождение Türkmenistana sastav России diýip şoň 100 ýyllaryna o Niýazow tribunalardan çykyp Mehmet Bören 80-nji ýyllarda. Hem bizim hekayeti bardır ýöne biz tarihi ýerlerimiz ok. Ýerlerim ýany bu sebäbi bar. Adamlar şu wagt köçä çagyrýarlar da. O halkam çıkan ok. Onun hiç kim on sebäbine tereden ok da. Halk çıkmıyor halkın beynisi, nemesi, hemmesi hilip taşlanan. Bu halk o
Körük beşinde. Bir o çağatının geleceğine pikir edip bilen okta. Şu derecede halkın demek getirilen yeri. Onu biz sagat hem mezetini yadiyat bu zatlar hem mezeti yadılgı. Bunun eden oyunlarının hem mezetinin yani rengeni o rengen kartını orta çıkarıyatlar. Şu yani nemede tarihi demelerde. O eden priyomlarını oyunlarını bu ne ediliyor ne hemçin ediliyor. O Rahim Etenov o. O yaşlı bizim Türkmenimiz o katı uğrayan o taçaklı atmış börünü yaşlıyımız yönü yediyalar geçecek demirler başka demet yok. O adamlarına şehit yetiştiriyorlar da. Yönü soňky yani Türkmenistan'ın 34 yılda bolan adını üstünde kılıç tallap duranım olsa o Türkmen'in edip bilecek dağıtları değerler. Yönü ettiler. Bizim Türkmen'imiz ettiler. Ha, bunu bilmediliğe da talyalar da cahiller, bilyenlerler, samtıktır, o tavuğu yoktur da diyen yok. Yine siz Türkmenistan'ın alfabet çalışımının şahiyattınız. Hem ben şeyler yaşlanın şunu bu sahip şeyler. O Kirill'den demeye geçtiniz ha? Latin demesi. Türkmen alfabetine. O 95 yıl, 95 mi, 94. Bu törekleri. O yani son 100 yılın içinde 4 sefer çalıştı da Türkmenistan demesi alfabeti. Şimdi alfabet çalıştı. Şu doğru yönü sinedim. Şu doğruda yani. Hem medat Ors dilinde üniversiteler, yukarı okuyacaklar, ehli terminoloji, onun devlet ara hat petek hem yazışlar, arşivler, hem medat Ors dilinde. O Türkmen diline, Türkmen dili edebiyatı ve sunut beni alak bir fakültet bolsa bağdır, başka demede. Yukarı bilimde, onun profesyonel, teknik nemede de şeyledir, dil Orsçadır. O Türkmen diline geçtirilir. Kovzat, bu Ervetat der. O. Yönü sen geçen de o. Köğrəňe galya şeyler. Täzäňe yok bolunno dähilek bolýa. Literatura yok Adam bolýardy. olsa düşünmeli. Hem bekse düşündükler. Hem öň Türkmen diline ilmi akademik nemen bağdan yok. Evet durnu yok da. O adamlar hem Ors dilinde, üniversitede Ors dilinde. Benim de Ors dilinde oturdum. Men alak milyon. O alfabeti ütgöttüm. O Türkmen dilinde hiç edebiyat yok da. O terminoloji de yok Türkmen dilinde. Ben ne Türkmen dilinde saati hemen düşündürecek bolsam kara vurgun yani. Yok. Onun hayatı arasında Türkçe olan yer diyorlar da Türkçe söz olmasa Türkçe olursun. Ya da Orsçe olursun. O başka o sana ne düşündürsün? Ne dekolonizasyon diye Türkmen dilinde tercüme etkiyorum. Ya lüstrasyon diye tercüme etkiyorum. Sözü yoktur. Sözü yok oldu fikrem yok. Bu şunu ben 500 yüzlerce. Şimdi yankı alfabetin değişmeğinden emele gelen boşluğu finedin. Şu boşluğun içinde 3 nesil yetişti. Bu tayda ılım olup bilme de. Bahadati yok. Yani diplom tatbörün üniversiteler var.
O bu näme urly? Diplom ticaretine. Bu diplom ticareti o taýda ilm bolmasy mümkin ne badaty ýok. O sapara siz onu aýdýaňyz. Ine Mhm. käbir ýaşy ullar bardyr. Şu wagt 40 ýaşyna ýetenler ortalama aýdýanda Mhm. Kiril alfabesinde Türkmençe ýazýarlar. Türkmençe şu wagtky täze geçildi diýdiňiz-a, Latin Mhm. harpyny. Şonu okap bilmeýänler, düşünmeýänler hem bar. O. Ol ulymy işagyrada dursun. Näme? Siz tarihiňizi okap biler misiniz? 50 ýyl mundan öňki tarihiňizi. Okap O- bilmeýänimiz üçin o- taýda. 30 ýyl mundan öňkisini okap bilmeýän. Orçça ýazylar, Kirille şeýle. O Kirille okandan ondan öň Latin bir azajyk bir. Bilmedim näçe bäşal tilim şondalyk bolan. Ondan öň Arap harpy. 100 ýyl mundan öňki tarihiňi okap biler. Okap bilmeýär. Ýöne gurjulary seredin. Gurjularyň alfabeti bardyr. O Hmm. 1000 ýyldan kän ýaşy. O şuňky 10 ýaşyl çağaçyk 500 ýyl 700 ýyl mundan öňki tarihi açyp rahat okap bilýärdi. Geçmişini bilýär. O Türkmen işledim bile. O geçmiş şey dip diýilýär. O näde dip diýilýär diýerdi. Bu adamda näme üçin hüňýalak gezip bölür diýerler. Şuň bolmady ýalak derler. Üstünde edilýän oýunlar. Bedem bunu edýän Türkmen ýigitleri. O siz şu wagt 25 sanyk uniwersitet bar diýersiň. Şoluň haýsy biriň direktori Orsiýa, Ermeni ýa-da Kürt. Hemme çedim Türkmene. Bedem diplom ticaretini diýerler. Açyk hiç nemesi utançsız öýdü. O bir zat berýär diýen hiç zat berme mümkinçiligim ýok. Ne sebäbini aýdyp oturýar tabi. Aýdan zatlaryň hemme jeny kökünin şu taýdan aýdýar. Günne taýda sen çykaryp bilýärdi. O bunu bir tapar aýdam ok. Men ay kär aýtdym. Ya siziň ilim bilim bermäge materialny akademik nemäge baraňyz ýok. O wada bolmasa ilim bolunok. O daşyna da ýapyk. O internetiň de ýok bolmanda. Oňa boňa tereden diýende. Tamam. Yani iş neteli, kârsiz, hünärsiz, bilgisiz, kimlikli öýde. Tamam. O adamny sorarlar dip gorkudan şoň üçin illüstrasiýa edilir. O bu zatlaryň hemmesi ýa açyklygyň emesdir. O bular edip bilen ok. Daşynak bulara gaşy göreşip bölenler bar. Bolar şu meseleni galdyrsa bolanok. Men şuňda sizi ýörüýdi. Yani 145 ýyllygyňyzy bilen gutlaýanna. O bir agyr näme zat bolýan. Siz düşünün şunu dip şoň üçin gutlaýan. Siz bir ýurdun koloniýasy bolmagyny dowam etdirýän. Bunu siz bilmäniňiz bilen, üstüni ýapanyňyz bilen, o görmedik, bilmedik diýeniňiz bilen bu zatlary geçer o. Geçirmem bilmeýän. O ýalanyň demesi soň bir ýerik bar, ýa-da samanhana ýetýändir. Ne şuat milyonlar o bir döwüm çörek üçin ýurduny terk etmeli bolýar. O da bähfit galandan daşna çykanyň gowy. Onu halk bilýär. Şoň üçin çykýar. Wa ýurdun daşyna çykyp deňeşdirme mümkinçiligi bolýan bolmanda. Bizim ýaly. Şoň üçin näme? Türkiýede kän student okuýandyrlar. Biz de Türk diline berip başladyk da, ýa-ni ýa-da atlamady. O Türkiýede müňläp student okuýardy. Şolar üçin berýär.
O ne KGB'likler yolunu alıp bilýän bolsaňyz alyň ne. Yo sizin häzir işleýäňizi bilen soň edip bilýär bu zatlar. O ors dilinde berer, ingilis dilinde berer. O Türkmenistanda ýa-ni diplom täzirleriniň gelinäki studentler bilende de bilmände de olar göçük deme çykmýar. O. Biz ondan dilimiz şeyle bir garip. Onu yörüt ettiler. Etmekten devam ettirýärler. O ben bilemok bir küç gepleşimde aýtdym. Yani Türkmenistanyň habar kanallarını seyredim. O başka kanalım yok. 49 sözden ayrı geçip bilmedim de. O 49 söz bilen pikir ayıp bolýan ya da pikir edip bolýan. Söz varlığı şunlarlak bolan soň o taýdan analiz etmek, pikir etmek, o sen köçe çykyp gyýranda da düşünen o. Näme çykmanlygyny bilen o. O erwet diýer. O sen gowduňdan bilen okda. Ne men şu taýda oturan bolsam, o akıl huşuma şu wagtky bilgim ýalak neme bolanda. Men de düýeji daşaryk çyk diýen bilen men daşaryk çykarmyn. Men bir halta kert çykynan majagadyna. Ona men köçe çykarmyn. O çykanda näme der? Ben çıkanda şular yeň demedik de şular näme edip biler. Bu zatlara düşünmeýän boldy. Ben onu kritik edip aýtdym däl ýöne her zatyň bir düýbi, sebäbi, netijesi bar da. Şonu düşündirmek üçin aýdýan. Halk şu zatlara düýbüne düşünmän, köçede çykmaz, çykmaýanam gowy, belki dogry edýärdir. O özüm bolsam çykmazdım. Men düýjiň ýerine düşüp köçe çykan ya da o Murat Gurbanyň ýerine düşüp. Ya da eýle bir kana kantyk bar. O näme üçin çykmalygyny baýdyp bilen oklardy. O Gurbany Guly erwetmiş. Bu erwet sen gowmy? O bolsa näme gowy? O bir demokratiýa getirecekdi. Demokratiýa näde getirecekdi? Bir döwletiň koloniýasy. Şonu bilen ok. Şonu çykmalygyny bilen ok da. O näme üçin bilen ok diýen? Sebäp entek diline getiren ýerim ýok. Bundan arda da getireceklerini bilen ok da. Şeylere nemem bilmedim adi demäni bolýan bolmagy mümkin. Yok dinläp oturyn sapara. Hakykatdan gaty näme? Giňiş mesele bunlar. Kän aýdylmaz zat. Şu zatlara düşünmänem dowam etdirip bilemiz o. Ýöne bu zatlarym ömürlük dowam etjek diýen bir nemesi dem ýok da. Ýa-da ýan gaýdyşyňyz ýaly. Bilmeýän bolsa ýok manysyna gelen oga. Bu mesele şo taýda durýar. Haçan çözenden soň ilerik ona gidip bilýäs-de. Ya da bir ädim ýokaryk çykyp bilýäs. Bunlar çözmän görmezden gelenimiz bilen ýok nämesine gelen okda. Dil hakynda aýdyp geçdiňiz. Hakykatdan hem dilimiz gaty neme, garyp ne üns berýän bolsaňyz özlemimiz hem gepleşen wagt öz aramyzda içine rusça goşulýandyr. O, Ya da- islemesem. Lewap ýokary daşowuz taraplarda özbek diýip aýdylýandyr. Özbegistan dilinde gepleşilýändir. O, bizim simýämiz Türlü- diýerler. Onu aýwa görýän däldirler. Bizim simýämiz diýerler. Ova. Iň berkisi ine Aşgabatda da artık bir hilek moda şeklinde neme dilýär-de. Rus dilini goşup geplemek bir nemäniň statusyna ýalak görünýär-de. Aslında düşünene gaty bir elkenç neme zatda yani.
dilimizin garyplygyna nem etmemiz gerekli de. Bilmemiz, Demek, düşünmemiz gerekli. bu ýeke Türkmenistan näl beýleki demelerde de şonnalyk orta ýer duruşuna şeýle onu görüp görsüňiz. Ol ýa-ni ortaýyň arbitasyndan çıkan ok, ontak hem doğru çıkmaz, köp batlap. Şu toprağı halka eýetine gaýdyp berilýänçe çıktık diýdi de ýalak däldir, inan maňa inan bolýan däldir, yalandyr. Topragyň eýeti bolman ýurduň eýeti bolup bolýan däldir. O söz wakyna eýe de bolup bilýän däldir. Bu ýanky demek ilkinji ädimler. Haýtynda ne betsegem şonalakdyr. Gadagystanly o ýarymdyr. O da ýanky demek adatlyga çykmada ýarysdyr. Belli ýere açenli ondan Belli soň. ýere açendidir. Türkmenistandan gowudur bolýan ýöne adat däldir. Çıkyp bilýänlerdir. O çyksa ne mennalak o Interpol bilen gözlenip ýören adam bolar. Onun bilýärler soň üçin beden okur. Bunu yeri yemetmek için ilk bilek hep gördüm. Şu ortaydın. Geçmişin en yüzleşmeliğiyle de. Geçmişin o koloniya. Ben boyungan balla. Bu ayıplar yok var. O utanmalı olsa orta utanmalı. Sen neyle? O ne için ayıp bilen yoktur? Ayıpta orta kontribüsyon söylemeli. Düşünüyor musun? O onun ayıplar kurban oluyor. Tayda tölemeli zadından o zıncır bol gideydi. ova. Tayda tölemeli zadı dediňiz ha, kontribüsyon dediňiz mi? Ondan Ondan hem önemli senin geleceğin var ha. Gelecek yok ortada. Ya, tariha bura uğurladılar. Geleceğimiz hem yok ha. Bizim çağalarımız ya da daşarı yurtta mı işlemeli? O zaman yurt näme gerek diyen sorular çıkmalı da izli izine. Pasport berip bilmeyen olsa onda yurdu ortadan kaldıralı, başka yurda sığınalı, bir zat edeli. Ya da yurt bar olsa adam yalık işlesin. Kendime gelmeli de artık adamlarım belli bir yere açenle görmezden gelip nemetmek. Ondan son sonu vardır bu zatların. Belli bir yerden son bıçak neme dayandı değil yara. Bu zatların çözümü bolmalı. Demek çözümde de yanlış düşünýärler adat. Onun adak geçeli. O çözümü ne yani ýokary okujalar bardy gurun etdik de. O diplom täçirler diýdik. O Türkmenistanda o näçe tane institut var. O 25 diýerler. Bellämi? Şu paralarını şu tayda her institutta näçe adam pöwleşýär. Bir ýüde olay o öz paýyna diýendir. Bir kan bir a bir neme. He? O. Şolong çağalar nirde okuyan, nirde ýaşaýar. Doğanların ýaşlar nirde ýaşaýar. Yurdun başında. O sen okudyan yerin, okudyan zadyň, o bolsa sen çağalaňam, doğanların ýaşlaňam, daşdy görüňem. İlkim nemede okumalar, sellem. O. Yok belli däldir. O Amerikadadır, Germaniýadadır. O. Pullarını nirden saklaýar? Türkmenistan bankynda mı? Onam sorak görüň. Ha? Yine yurdun başında. Yine yurdun başında. Ya bunu bilmeyen attanlıktan diýerler. Edýän atlardan bilýärler bular. O ýeki bular däl. Ondan biz şu iki kurs valutan iki kurs barada kän gurrun etdik de. Bu şeýle bir aýlygan tömürge sen ol ýanky bir döwletiň aşanyna koloniýa bolanda da kolonizatorun beýle tömüreni ok. 1 5, 1 6, 1 7 yetti. Onun
1%, 2% adam ve diğer 99% beyleki soylayan tarafından. Soylayan tarafı 1%, 1,5%. Embecen koşonda bir 500 milyondan 400 milyon geçenlerdir. Hiç ispat etmen, öğünürmen. O 500, 700, 600% değer ediyordur. Yani kıyımlar durun yerinde. Yani pul o cüzünü bu cüzüne geçirenler. O Türkmenistan'da Mercedes çıkarıp görün, ya şoňa meňdeş burada çıkarıp görün, seýdüň baý bolan adam ýok. Sen kän gaýtalak geçen sapara bak. Hı. Şu at toprak yurdun eline geçende yurt bir adam ýalak bolmaly, ýalak bir yurt bolanda hemme kime ýetjek bir neme bar ýani baýlyk mı Ýok. diýelim, çyğmal mı diýelim, gazanç mı diýelim, hemme kime ýetjek. Ram aktyk çoğulugy o geljege yurdun daşyna çıkarıp gizläp ýörjek nemesem ýok, derdem ýok. Rahat ýetýär hemme kime. Sermaýe de serişde de. Ödem şulon ýanky ala edip owurlanynam kän o ýetýärdi. Şu öýden niýeňde cübümi, geçikmi bar orada, şonam doldur. Alıp bilenin özüňki bilen ýagdaýda ýetýärdi. Yönem öne diýetin o. Yöne açgöz, jahil, ödlerim ahlaksyz, ataklaksız. Ben şu bilmedim ýaşym bir sene bardyr da, bize olar ýalak neme görüp bilmez. Şu ýakmaly bolsa ilki üniversitelerdäki rektorlar vardır, prorektorlar vardır, muallimler vardır. Şolary üşüp ýakmadylar. Sebäbi ol adamlar edýän zatdan bilip edýärler. Düşünüp edýärler. O bilmeýänlerden bilýärler. Siz bir ne ödül ýaş çağalan geleceğini ogurlaýaňyz. Ýok edýäňiz. Bu günäsiniň aşagynda bundan olup çykarýarlar derler. O bunu ettirýän ýanky şol KGB'ň arhivini açmasaňyz da şolar ettirýän. Şu arhivde şu zatlaryň hemmejesiň nemesi çykar. Kökü, kulagy, eli, dili, ady, familiýasy çykar. Näde ettirýän. O açmaýandan sebäbim şu zatlar. Owa. Buňa da ýanky hiç kim terini çıkarmadyk bolýa. O çıkarmasaňyz çıkarmaň. Bu akyp barmaly ýerine barar. O barandan ýerak barjagyny görersiňiz. O ödem iň uly nemänem şu suratlar edýänler çağalary görür. O biz bir ulokan çağalymyzda nemelemizde bir baýlyk goýup gidip nemetjek nemämiz ýok. Mertebämizi goýup gitsek, adymyzy goýup gitsek, lebidimizi goýup gitsek, o bizim aktyk çoğuluklarymyza. Sizin milliardlap goýup giden puluňyzdan o täsir berjegini bilýärdi. O hem de pul bilen ölçülen o dünýäde. Buyur, evet, ediyiz. Men ýokajözüm gurlap otyr. Bir oňurga getiripsiň. Bir oňurga getiripsiňiz, onu ämen oňurgasy. Türkmen oňurgasy. Eksik parçasyny görkezýär sapara oňurganyň ýetmeýän. Hatta o neme? Ýa gaýdyşyňyz ýalak. Hemme zadyň bedeli bar. Her eden gowy işiňem, erbet işiňem bunu hukman ödemelidir. Ödeljekdir. Dünýäde hemişe beýle bolup durmaz. Ütkap dura dünýäde. Zatlara göz yetirmemiz gerekli sapara. Şu zatlara ilki bilen nähilek önemlidigini, nähilek gerekligini düşünmeli soň öwrenmeli mi? Öwrenmemiz gerekli. O nirde ýalňyş edipdir ýa-da nirde neme edilipdir. Gaçyrylypdyr diýen ýalak yerlere.
Esasy anam şu yaş nesillere diýen men. Elbette yaş ullaram öwrenmelidir. Öwrenesi gelýän öwrenip biler. Näme ýokdur ýöne gelecek yaşlar şu zatlara indi göz yetirmesi gerekli. Yaşajak, ýurda alyp gitjekler hem yaşlar. Onuň üçin bilmedim ýani. Näme diýär? Celal Şengör'ün sözümi. Senin jahilligiň meniň ýaşamymy etkileýär diýip. Ýok. Olaryň jahilligi biziň ýaşamymyzy etkiläp dur. Yo. Bu Yo, bu bolmasa demek bu cahillikten bir bölük edýär. O ýöne gadan kişine diýerler känne. Ne gorku mehanizm bar, karatil mehanizm. O gadan kişine diýerler. O özüni ulandyrýarlar. Olağan çağatı, kardeşleri, yemeleri, o Türkmenistan'da yaşayanlardır köp. O pulların Türkmenistan'da derler. Onların bedyen dağıtlarını biliyorlar. Bilmeyene de noktalar. O bilmeyene diyen olur, pulu çağaları, çoğuları Türkmenistan'da olur. Dubai'de değil. O bir duhame de bedyen dağıtını biliyorlar. O yeğenleri, yemeleri, Dubai Anglı yeni burada, şu taylarda gitti. O hiç kim bilmeyene de yok, biliyor diyorlar. O ne günahın hat ağırlayan yer fatay. O ben ilk ekrana çıktığımda şuları yüşürüp yakmalıyım da bu adam neyle İsrail'i alak diyetlerden o. O yakınınız bile o yerine gelen şuları yüşürüp yaktınız da. O giden 5-6 nesil uşak o. Ilımsız, bilimsiz, kärsiz, hünersiz. Olur ömrün garyny näde yaşamaz. bir bölek adamları Türkmenistan'ın içinde beýleki böleğin üstünde gazanç etmek üçün şert döretdirler. Onun diýen şune diýerler. Onun sebäbi bar da. Onun demesine hiç wagt giýenlerdirler. Ve Türkmenistan'dan yeratty baýlyklara talyk ýokdur. Bolsa da bu jipsizdir. Ýa-da ortadan gelýän. Yani kolonyal demäň demekdir. O ýöne garaşsyz döwletler bardyr. Saud Arabistan. Garaşsyz. O nevte gada talygy bilýärmi? 86%. 86. Norvegiýede 78. O Türkmenistan'ı işte. O pul nirek diye. O kim onu yönü şeyle berip bilýär. O sen yani koloniya diýlen demeni o ýadyňa salmaly bolýar-da. Yok bir karaşsyz. Depdim bu adam şoň üçin şeyle boşakypdy. O da karaşsyz diýip bilýärmi? Ya kolonyalygymyz kabul etmeli ýa-da pullaryň nire gidýän näme etmeli-de? O. Çıkarmamız gerekli. Ölüm elimtan şunu hiç wagt iki tarapym gurrun edýänlerdir. Şimdi biz bulary iki tarap diýelim. O tarapym birim şoňa garşy görüşip bölen tarapdan. Siz şu zatlara düşünmän, şu zatlara gurrun etmän. O kim bilen görüşýär? Hem şun görüşýär diýildi, tory orta çykýar. Garşy görüşýän olaýmasalar biri ak, biri gara bolup. Yok, ol yerine geçecek bolup öğrenim kendir o KGB'nin içinde de 4-5 tane grubu var. Biri yerlerine de düşman, biri yerlerine patstavi edip hepsinin hem daşında da nemeleri var. Troller diye ne alak ektileri o. O her yerden her türlü informatı yayradı o hücum ediyorlar. Yönü düyüplü yankı meseleleri hiç doğulayan nedir?
O men onu ayrıp ödüm geçecek diye de ben gowu diye onu. Onun ödü dinleyenem bolsa şolar yönediyen, yüpünü çekkenler gowu. Şolun planı o. O başka türlü düşünüyor mu o nokta? O eyeler var, ulu eyeleri. Onu da yankı sistemini ütkötmeyen adam gerek. Onu biliyorlar. Hı. O. Sen Sonunda kan onu yalnız değil de kabul eder o diyen bunu. Putin. Hı? kabul etmez. Sonunda Saparağa Hı. ulayeleren bolsa KGB'sem gizli gullugam yene nämesinem toplasam şu halktan neme däl de güýçlü däl de diýin. Yok, mümkün değil. Halkam ine neme plasmas doladan at diýere ya da piller vardır. Pilleri kiçicik wagty çağa wagty ayağına zincirden nemet diýerler. Sirkde oynadylýan pillerin. Son kiçicik wagty güýji ýetmeýän deňeýe de zincir Hmm. üzmek üçin. Son neme öwrenilmiş çaresizlik ya da kabullenme, kabul et diye gücüm yetmeyedi. Ulakan pil bolýa deňemeýärem de şu. Bir gezek çekse kopya da zincir. Şoň ýalak da halk güýçlü aslında ýöne güýjüniň nemesinde däl, farkında däl. Farkında Olam değerlerini yankı- hep ama sebepleri var. Sebeplerini yan aydık geçtik. geçmeli. O sebebi O- bu injiniyeri işlep dur. Mühendislik. Hava yürüyüşçe. Öwredilen çaresizlik mi? Geçirilen. O beyniniz neme tarihiniz silinen, yadınız silinen. Dil ayrılan, kültüre yok. O diliniz Türlenmek garipleştirilen. yok. O Elinden bilginiz atallan Türkmen. çekli. Hı. O gidecek Sitesinde yerli. de. O köşe açıklıkla İran'ın bile bulanın köşe açıklıkla ne etmeliğini bilmiyor. O ne için görüşenini bilecek gelir. O informatörü ne için yapıyorlar? Ne çok için yapıyorlar. Bu da bir mühendislik, bir nimet. O informatörünü yapmak demek milyonlar yaşlan o geleceğini yok etmek demek. Bu devlet ne için bunu eder? O soru verkon bu devlet bunu ne için eder? Zaten sultan, padişah, han, şah ol, o ne mi oldu? Öz halkın için ne için edersin bunu? Yani bunları edip biliyor. O sonuç yine urodunu alıp başa koyuyorlar. Sodatlara hiç nemet ya teatir. O düşünenler de teatir etmesin diye. Hmm. O onun yerine başka bir gelir. O devam o. O sana 5 gün yani kadın bulut verir. Elektriğini bulut verir. 2 gün. O senin el çarp. O. Bunlar hani adam kalmadı bir arkasının dağı, beylek, serdarı, beylekli atalardı. İndiki elce neyme koyurlar kanipmen kâti fikir ediyenler. At taparlar da biz sesimizi çıkarmasak. Hmm. Bunu halk düşünüp ödem yukarıdan değil aşağıdan çözmeli. O. O Saparağa şu tayda mülk aydık geçti gayne. Mülk Hı hı. katı önemli. O şeyle bir önemli bir misal vereyim. Hı. Elinde mülkü var bir adam. Ne? Yani doğulandan yani çağasına mülkünü koyup geçirip bile yani tapusu var elinde. No. Doğulandan eyyam nemede doğulayadan noldan değil de eyyam koşmak 5, koşmak 10'dan hatta has yok oram edip bilir. Düşünüp olar Hı. yani nemet. Yani elindeki toprağının tapusu bilen o bir iş aşacak olsa gidip bu toprağına kredit alıp bile. Yani toprağın elinde olunda nähilek nemesi var o.
önemli. Bu Türkmeni gözüňize getirin. Şu wagt toprağı elinde bolmadyk. Diňe bir Türkmenem däl. Yani doğru aýtdyňyz. Orta Aziýada lüstratsiýa geçirilmedik. Postsovet ýurtlarynyň ählisinde diýen ýaly. Toprak nemesi geçirilmedik de, yani toprak elinde däl. Baram bolsa yarım kısmı bir ýere açenli. Yine şunun gaty önemliligini düşünmemiz gerekli. Şoň üçin berdim şu misaly. Ya başka o demokrati urjak diýerler. Demokrati üçin gurup bolan. O. Ova başka da kän aýdylmaly ýeri ýöne şu misalamy özem düşündirýär da Yeter. pikirlenmegine, oturuşuna, turşuna, özüni alıp barşına, işleyişine, saparağa, öz ýeriň bolsa näde işlersin? Biram şu wagt hökümet ýerinde işläp ýörenleri gözüňize getirin. Çırpıp hökümetiň maly diýip, hökümetiň edarasy diýip gaty oturuşuna, Zatlar hem turşuna. mecezinin kronologiýasyna çenli, genetikasyna çenli, DNK-syna çenli köşläp berýär ýuwaş-ýuwaşdan. Şu ediýiň neme diýen nemelerini takip edin. O özleriň Türkiýede okuyan gençler, ýaşlar üçin hat önemli nemeler. Näýanky üzüm barada gurrun edin, yer barada gurrun etdiň de, deme. İtalya'da 2 hektar üzümün bagaty o yerine göre elbette bolýar. O 5 milyondan 15 milyona çenli. 2 hektar üzüm. Şerap edýän nemeler. O Şwýtariýada onlar ama. 2 hektar üzüm. Bagaty garrap ölünü çağatna galýan 2 milyon. Yani bir ýylyň nemesi. Satyp demeden ondan işledip ýörse ýyllapmadan ýa-da. Indi şu zatlar biz 92-nji ýyl Türkmenistan'a etdik. Meselen ýadyňyzyň ýokdugyny hiç sada üns bermeýänigi nemetsek bolýar. Türkmenistan'a Gäwursa tarap ýöreňde 29 kilometr geçip o Mara tarap barýan bolsaň Çepese bolýar. Sovet Azerbaýjan diýip miýwesilik bir sowkoz bar. Bir gapdaly miýwe alma erkşetdaly ýene şoňa meňdeş beýlek ýol taraplarym ýoluň ýokarsy dağa tarapym üzümdi. O Türkmenistan'a iň ilki birinji o hususy eýeçiligi, ýani topragy hususy eýeçiligi geçirmek baradaky edilen eksperimental hojalykçy. 92-93-nji ýyllarda haky bolanda onun taryhyny men biraz gurrun berdim. Şu taýda ýeri halka dolu paýlap berdik. Özüm ýani neme sistemasyna da kanunlar ýetişen okda. O kanunçylara da hususy eýeçilige berilmek baradaky bu topor kanun teklipleri bilen nemedip şolaryň kanun bilen gorulmaly. Hususy eýeçilikdäki ýerler bolmaly. O 94-nji ýylda mene işden aýyrdylar. Men ministrimi Paýdagelli Meredowy buna işden aýyrdylar. Paýdagelli Meredowy şol etrafa häkim etip goýdular. O şoň eli bilen şu üzümçiligi gurutdylar. Indi şu toprak şu wagt elde girilmedik bolan olsa ýa-da galan bolsa näçilik ýerlere geler. 185 hojalyk geçirildi. 185 tane kolhoz, savhoz, o hududy eýeçiligi geçirildi. Şolar da şu edil İtalyandan alak her hektary 2 hektary 5-6 milyon nälen 1 milyon bolan okmy. Adatmy. O son gurutdyňyz, o näme gadarlygyň? O da sorok, so da ýatandyr. Ödem paýdageller gurutdylar, etdirdiler.
Göz edivediyelerden. O göz ediyor diyorlar. Ey, düşünmesen kendi zat yitiriyen adam Tamam. düşünecek olmalı da. Şu Yo Türkmenistan'ı bu zatları bilmeyen ya da bilyen adam bolman bolun hadise derler. Ödem şu tafot Sovyet Soyuzu'nda ilk birinci hududu eğitiliğe geçirilen tafot şu. Öyle kalkodun da tafot öyle. Sovyet Soyuzu'nda ilk o toprağı hududu eğitiliğe geçirilen çok mekanizmi, metodolojisi işlenip düzülen çok demesine bağlandıran çok misalında yer edildi de. Ödem bu katı uzun tarihim derler. 94 yıl, 93 yıl. O soğuran diyen, Nemçül Bey'le diyen Türkmen'i görmedik. O şol adamların o içinde değilleri vardır. Onlardan sesinde yok. O susturulan. Bu da yankı demek. Korku demek demesi. Yankı. Kagaba işliye demek. Onları işini kovu diye demek. O nehirlik tarafından deredilen ne bağlı? Şu sapara KGB şoňalak korkunç bir neme guramama. Yok Ya da demek biz Kagaba bilmesek korkunç. Türkmenistan devleti şu at seyreden de şeyle demetmelle. O devlete uğruna. O yani ortaya bir devleti yok şu Kagaba demesi. Eyeti, devletin eyeti Kagaba. Ova bu taýda neme diýjek boldum sapara ine gizliň gulluklar, istihbarat. İstihbarat bolup bilmesi asıl özelligi ne gizliň bolan üçin istihbarat. Açık bolsa No. istihbarat bolan oga. Devleti ele KGB de geçiren şoňa son gidlap bolan oga. Sen devleti eline geçirmeyken o istihbarat sen yönü bir institut o institutun ve devletlerde de var bolmalı. Ova. Yönü sen devleti ele geçiren son. O sen gizliliğin anın o. Nirek. Şona etjek bolýanda özelligini ýitirýär-de. No. Etmeli işinden daşına çykýar-da. No. Sorak barmy-ka? Ana o kap bilsen var. Halk siyasete koşulmadı. Siyasete koşulan mahkeme polisiýadakylar tuğutnama üstümüzdeki siyaset orsun siyasetine koşulanlar mahkemeler polisiýalar siyasete koşulanlara göz yetirdiğimiz mi iyileşler diye. Ben doğru gözüm demetmenden okap bilem ok. Benim berden görünmedi bana. O halk siyasete koşulmadı diye. O siyasete koşulmadıları göz yetirdiniz mi iyileşler diye o bir batlağıt berýän ýaly. Doğru yok. Doğru alamatı koysalar o doğru der dediği. Yok diňe pikir paýlaşypdyrlar şu paýlaşylan pikirleri görkezýär. Sonra o sözüm soraryn. O toğrağı özümüz veremesek, o toğrağı verecek halkımızdan kendileri yok. Onun katı nemet bölmeler, halkı bu yağdaya getirilen, öyle yürütü getirilen, bu bilmezlikten, yani emelikten, attanlıktan bolyan dağıtlar değil. Bu hem beceti bilgili mekanizmler, yani imperial, nemeti, o kolonyal, new kolonyal bir yerde, post-sovyet kolonyalizm.
Ya bu mete düşüyor. O bunu siz yok kolonizerlik bu kabul edin. O. Deme ya bu önüm ortada. Yaşatmıyorsunuz. Bunun jogapkärçiligini azam bolsa üstlenýän olsa şu wagt jogapkärçiligine hem üstlenen nokta täze nemesinde koloniýanyň täze görnüşinde özüni Yok. özüne ýitip Yok ne bulur ödem abizli için neyle de yani ortada birini koyuyorlar Kurvan Gulu misal için. Siz Kurvan Gulu'nu tanıyanız da en bakışın Kurvan Gulu'a söyleyendir. O Gulu. Ot bolunu ne emetsin. O yani kıba emetsin aparatını tanıyanız var mı? Yok. Tanınmasan ben bu günahsız adam oluyorum. Lüstrat edilmeyenin düğü sebebim şu. O tayda kimin kimdiği ortaya çıkmalı. O tarihin deme arşivin açarsın olun o. Kimin ulu var, kimin eli var, kimin ayağı var. O kim şuurcu olupdur. O kim cellat olupdur, kim nem olupdur. Hem de orta çıkar. Ya şu demeni sistemani ütgötmen devlet ütgötçü kulelerdi. Yani şu dört sözü dile alıp bilmeyenlerin büyük sebebi şu. Şu dört neme ütgömen tütün. Bu devleti ütgömesi mümkün neler? indiki gepleşiklerimizde bizi takip edenler dört sütünün o näme sebäpden şu dört sütünün aýylmaýanlygyny, halkyň näme üçin ayaklanmaýanlygyny, sesini çykarmaýanlygynyň sebäplerini nemedelerinde paýlaşalar halkymyz bilen. O görsünler, soralar, sorap bilerler, pikir aýdyp bilerler, öz pikirlerini aýdyp bilerler. Yani bunu dile getirmemiz gerekli. Korkan bir ýere açenli, oturmagam bir ýere açenli diýip jemläbem biliriz. Bolya edit o çağıran için köp sağ ol o. Sağ olun. Ben yankı kan meşgul o pedener adam meşgul olsa düýpli meşgul bolýan ekeni. Ben o sizin ekranınızda adınızda kan wagtym galanyk. O men arhivler bilen işleyen yani Türkmenistan'ın yapan arhivler bilen işleyen diýin. Böyle. Ova bolduğundan Sapar ağa. Elimizin değdiğinden diyelim. O bolya sağ olun, sağlıkta görüşelim. O täze o kutlu bolsun. O 145 ýylyňyza ýatdan çykarma. O onu ýatlatmak üçin o näme söz başyndan şey edip koyduk da. O şu kolonyal sistemaň ütgemediğini itleseňiz itlemeseňiz şunu boynuňa alman agyryp görät bilen şunu bilen yüzleşmelisiniz. O bu ähli millete değişirler. O barikadan o tarapyna bu tarapyna öňüne ýydyna arkasyna o torbasyny alyp kaçanlar alyp kaçmadyklar hemmekşe değişirler. Onun bedelini ödemeli. Şeyden çıkarmasanız o da bir nemedir, harekettir. O tarihte yok olup giden de yok. O siz atsız, itsiz neme geçip gidendir o diyen onu yok. Geçenlerdir. O halkın adından çıkartıp bilersiniz. Sizin yanınızda çağalarınız var. O çağalarınız çağalar olur. Olurum sizin gündökü nemeğinizi saatlayın çayat. Olurdu ne dikilecek? Gidlet bilmeyen. Bizden gidlediniz, okey. Kabul eder. Tanamda, on bölümde, on dip bilir.
O siz Amerikaga çırpıp gittiňiz. Sen çağın gormagyny çykan o, sen kimdiň bilýär. Sapar ağa Hı. bir sorag beripdir. Ünsümden gaçypdyr, Näme? gaýtalap soraýa. Soragama jogap berseňiz diýe. Hı. Häzir soragyna mokap bereýin. Halk, diňe siýasat taýdan däl, medeni we aň taýdan hem koloniýadan azat bolmak üçin haýsy praktikaları möhüm hasaplaýarsyňyz diýe. O ilk ölep tarihiňiz bilen yüzleşmeli. O praktikasy gatyp nämedir? Mhm. İlki tarihiňiz bilen yüzleşersiňiz. O tarih bilen yüzleşmek diýmek näme diýmek? O maskalaňyň bir dört göbek şok aňyrda seyredersiň, nämeler ýaşapdyr? Nädip ýaşapdyrlar, kimler? Onuň suratlar hem bejedi. Ýani tariha öwürler. Siziň ýadyňyzy goýarlar. Ýa men o garra tamyň atyndan iderlap başladylar. Gökde purşundan bäri. O tarihni ýazýar şodatlar. Men gözümiň öňünde nähile zatlar gelýär. Ona bir ýuwaşlyk bilen tepdilendir otyrsa. Onuň sen koloniýa däliňi bir taparaga düşündirmek mätä çykarmaýan. Özüň düşünýän kimdiňi, nämediňi. O bulan kimdiňden düşünýän. O ilki ýat galmalydyr. O tarihini, geçmişini bilen o aňsat kul edip bolýanlar. Şoň üçin biz gaýta söýleýändir. O tarihi bilen yüzleşmeliňiz. Ajam bolsa, tüýjem bolsa. İlki dermany şodur. Soňondan özüňiz gözüňiz açylar. Kände de gözüňiz açylar. O ýoluňy özüňiz seljersiniz. Beňe berip biljek jogabym şu. Murat. O sapar ağa tarih bilen yüzleşmek üçin emne arhivler açylmaly-da. Arhivler Owo. açsak kimin Olar kimligini näme da açmadylar, näme derler. Onun ýöne sen özüň näme edip başlan soň. Onuň şoň açylmalylygyna sende de şo pikirler dörer. Onuň baskı köpeler. O sen islersiň, ol isler. Ýanyndaky, töwereňdäki. O açmajagym bolsa açarlar. Kitjek yerleri ýok. Her şeýdip başlamaly bu zatlar. O siz ýanky hiç sady demetme diýalak edipdirler-de. O da hem bejer bilim bilen berilýändir. Siziň şu wagt 99% halkyň ýa kritik meseleniýetini atgulçat etdirler-de. O da bilim bilen edilýändir. Ýanky diplom täsirleri diýdi-de. Bilim täsirleri. Ýa siz muallim diýip barýansyňyz, olar ýa muallim däldir, olar başga funksiýa ýerine ýetirýärler. Üniversitede barýansyňyz, olar ýüzünden başga funksiýa ýerine ýetirýärler. Hemen pul gazanýarlar. Şu zatlara aklyňda ýeter, tarihiňizde ýüzleşen. Buna näme üçin edilýänini biz ýeterlenmizde o jikmejik ýazýatda. Näme üçin edilýär şu zat? Tarihi biografiýasy bilen. O diňe biziň ýani gödýetimiz ýa garaşymyz däl. Ilmi dünýäň garaşy. Onu türkmen ilmi deme dünýäsem däl. Dünýäň iň tanymal, iň ýokary, iň näme institutlaryň nemeleň ilmi işleri. O siziň gulluňyzy suwud edýär, siz bilen ýok. O gulky jer şotaý. Ödem şu zatlary öwrenýän ýeke türkmen ýok. Ýeke türkmen instituty ýok. Türkmen ady ýok. Onu bulara bilim berýär diýip bolarmy? Ana, meňe aýdyp biljek lazım şu.
O köp zady şeyle dil bilen aýdym bolanok. Şoň üçin kağıdy göterýär bu zatlaryň hemmejesini. Onuň galya. Şoň üçin bunu roman ýalar edip bir taryhym diýen ýazalyp karara geldim ben. Biz gidem soň o kitap işler. Özüm başardığımızça adamlar aatları bilen, dataları, tarihi bilen. Şoň üçin biz taýin bolan ýa-da pikirimizi ýazyp neme diýetler. Şu romana giýiljek nemeleri. Aat bilýän bolsaňyz, kömeňiz eger taryhyny, adyny we wagtylerde neme derseňiz. Ben öz ykbalymda men ykbalym şu türkmeniň nüňle çetmek ykballa. O türkmeniň ykbaly ýalak bolýar. Şoňa göz ýetiren soňuz, siziň pikiriňiz nemäňiz bir ünden ütger. O taw bolun aýdyp biljeğim şu Murad eke. Sağ olun. Başka da soru yok. Şu taýda jemläp bileriz. Bolýar, taw bolun, saglykda görüşeliň. Täze-ýylyňyzda mutlu bolsun. Sağ olun. Sapar ağa geleniňiz üçin Abdurrahman senem sağ ol. Ýene de görüşýänçek. Berekella. Owa şu ýazýan wagtda neme diýedi? Struktura dökýärdi adam.